Türkmenimizin arasında bir näçe gurrunly peş gelipdir mutaessifana. Cesaret ve saat muqaddese Hazreti Seyyid Kılıçişan Usur Şerif Kederbaga yerden başlanýar. Näme bolýar ki bir jowan özüne ijada berýär, gelip bir awliya ya bir weli, hala bir guruh şonu weli bilýär, şoňa cesaret et. Aya qadimdan şunu ýany gurrun bardymy? Qadimdan bir awliýa bir derbaga ahuna hatta mamuli ahuna şoňa dil getirmek şunu ýany qat bardymy Türkmeniň arasynda. Türkmeniň arasynda aya bir jowan bir ahunun aýagyna tutup oturup bilerdimi? Bir cesaret edip bilerdimi? Dil uzatyp bilerdimi? Yok, mun ýany biz göremiz wagtlagy. Biz göremiz ok. Haçandan bäri başlanyny mun ýany gurrunlaň başlanyny bir kändel täsirlikden bäri. Deliliyem bizim bilişimizden bir de haqir derwaga berresi edip aňlan dadymyz şu. Delili fakat bir çyzat bolup bilýär. Oyum şu ki terbiyetli owal kılýanak däl. Terbiyet owalky jowanlaň kıyanak däl. Bizim terbiyetimiz hala biz köýdümiz çağı ýene hemen bizi iyi berýärdiler mektepxana. Bir jowan bir kiçik çağı 7 ýaşynda 8 ýaşynda hi bolmany sima tatilide gidýärdi bir mektepxana. Mektepxana gidýärdi bir 2 zat öwrenýärdi şu taýda. Hi bolmany namazyny öwrenýärdi, täretini öwrenýärdi şu. Näzire zindigi etmek ogurna öwren, hi bolmany Qur'an okyp bilýärdi şu adam. 5 wagt namaz okuyman ogurna öwrenýärdi. Indi näme çip yok. Şuma lam eger şu nojowan oğullarymyz, eger şu nojowan täseki neslimiz ki derwaga bizim Türkmeniň aýandasy bolýar şollar. Eger şolary şuma lamdan öňüne geçip bolmasa, şolary dogry bir ýolda goýup bolmasa, hamana ki bizim özümüz şuma lam musany ýok diýek, bizim gözeşdelämizde ay menim ejem ýaşmak goýýardy, menim atam planly, menim babam planly diýek, takwadylar diýek. Qadimki Türkmeni oryan näzire imanlary bar diýek. Eger inniki nesli etse, olalla bize bu gepler diýmerler. Lanet ýebererler bize. Bir forum bize lanet ettirler, aňarsy bersi ýok. Oyam näme çip delili näme? Şuma lamdan terbiyet jetdi tutulmaýar inan takda. Näme çip bir hanawada, bir eje, bir ata öz çağasynyň terbiyetiniň üstünden, muhabbetiň üstünden derwaga kem goýdy. Delili näme bolup bilýär? Şulan hemmijenin delili bizim nezerimizden mektephanalaryň boşamaklykları. Näme çip mektephanala boşaýar? Näme çip ejataly ähmiýet bermeýär? Meger Allah Taala Qur'anyň içinde aýtmaýmy? Ha Sure-i Tagabun aýy 15-de aýdýar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ emwâlukum ve evlâdukum fitnetun. Ha aýtmaýmy meger Allah Taala şuda aýtmaýmy? Biz sizin emwalyňyzy we çağalaryňyzy size iýerdik bir fitne diýip, sizi bir imtihan etjek bolup. Sen çağaň gowurýaňdan qadimdan bir gurrun bardyr. Ha çağam edip ondan edidirek ýediler qadimdan bilýär. Bize öwredilenler şolady. Şu Qur'anyň aýatyna görä, eger bir adam özü 5 wagt namazyny okuyup 3 rekatyny berip, "Ay çağamym olgun bir bende Hudaňy gördük." Hala kan haşiýa gitmeýin. Bir bende Hudaňy gördüm, işan idi. Mena çağamy diýdi, özüň beter muttaqi adam, beterim takwa adam. İşan idi men diýdi, "Ay çağamy diýdi, 200 milyon her birisine berdim" diýdi. Ey diýdi, "Menden sowulun" diýdim başymdan diýdim. "Sowulun gidin näme iş etseňiz edin, bir dänem öý alyp berdim" diýdi. "Gidin hele alyň hulasa her iş etseňiz edin" diýdim. Şu men nälen bizim ýani terbiyetimiz şoňa ýetdi menden. Onuň ahiraty näme, onuň soňu näme, onuň senden terbiyet öwrenmeldämi o çağa? Senden bir zat öwrenmeldämi o çağa? Onu gowup goýberýän eline bir zat berip. Alan ejataly men bu unwany bir jowan şuna aýdýan. Howze eýdawadyň ustadlarynyň nihayet gadirdanine diýen ki derwaga bize şu fursaty berdiler gelip bir jowan şu gurumlary aýtmaklygyna. Eger şu maklamdan ejataly ciddi durmasa şu meseleň üstüne bir fajiä barky bar, aňarsy bersi belli däl. Haýyş diýen sizden bir çağany sen şonda gardyň ki ähmiýet goýýan, gowurýan, guşyjaga şalyp berýän, laptop alyp berýän, klas zabany berýän, bir 5 wagt namazyny öwretýän. Bir näzire Qur'an okuymaly. Şu maklam nesli jedid bilen oturup daha iştadiyle bilen gurrunmadyňy gepini düşünüp aňlap bolanyň. Inni şunu näme rep bolup bolýar, näme rep bolup bolýar ştaýdan? Şol mektephanalaryň boş bolmaklygy şu netije berýär. Mektephanalar boş, terbiyet bolmaýaçak akitçikliginden netijesi näme bolýar? Bolýar 15 ýaş, 16 ýaş, 17 ýaş
Netije ol iki taraf gelsin Hazret Seyyid Kılıçhan yani bir adami ki öz doğrusunda bir awliya bolup geçipdir. Ona bir dil getirsin aýsyn ki ay bulallardan hem alim bolarmy, bulallardan hem ahun bolarmy? Bulallan getiren zat Türkmen sahraya duruşu bidgatdir, duruşu şirkdir. Şunu bir nojowan ikihani dekem ahunçylygyň bir ýetini mal galmandyr, bu näzire özüne ijazat berýär şular aýtmana. Ejata şoňa hissat öwretmendirmi? Ejatan wezifeti näme? Aýthan şu biz awalky jogalarymyza iň öreýildi şu gurrunlary. Näme üçin awalky jogalarda görmek, näme üçin faqat şu hashtaglar şular görünýär? Delili ýene aýdyşym ýanyk bir zat. Ejataly terbiýetiň üstünde beter zayıf durýarlar, mutaessifana gynansak da ala kendi gullamyz şaýat ala danışgardan zatdan bir de irad tuturlaga sen näme üçin bu gurruňy diýen, sen näme üçin hanawatylary diýen, bol ödüň bol diýeli, ýok bol ödüň däl. Sen dogry terbiýet et, wezifäňe anjam ber, ondan soň her näme bolup däm, ondan bolýar, ondan soň bol ödü bol. Bu formda ekden owaldan goýgun her iş etjek bolsa etsin diýen ýer saat 12-de gelýär, oglum nerden gelýär? Ay filan yerden gelýär. Ay işgal ýok. İşgal ýok, muşkul ýok. Muňa terbiýet diýmeýle. Sen öz eliň bilen ogluň betbakty diýip otyryň. Peygamberler bir kabryň ýanyna geçip barýarmyş. Bir kabryň ýanyna geçip barýarmyş, görüpdir kabryň içindäki adam azap çekip otýar. Şediden azapda. Soraşypdyr. Dua etjek bolupdyr kabra. Şoňa näme bolýar, näme ittifak düşüpdir. Dua etjek bolany dua etdirmendir Hazret Cebrail şoňa. Sen muňa dua etme diýipdir. Osam aýdypdyr sen näme üçin dua etmeli däl diýende, o diýipdir kullen öýde gowy adam diýipdir. Ýöne ogul şumatlan fesad edip ýör diýipdir. 7-6 aýdan soň ýüzüne gaýdy gelýär. 6 aýdan ýüzüne gaýdyp gelende görýär, o bende Huda şu kabryň içindäki azap çekip otyrdy, cehennemiň içinde, oduň içinde ýany otyrdy. Inne bir bustanyň içinde, gulustanyň içinde keyif edip otyr. An näme boldy ya Allah bu azap çekip otyrdy. Indi näjre boldy bu geldi? Gulustanyň içine girdi abi. Vahiy gelýär, aýdylýar, bu diýe öýde diýe kän dogry adam däl diýe, ýöne diýe oglu diýe fesad etdi diýe ýer muslime diýe. Özünden goýup giden oglu ýer muslime fesad etdi diýe. Şu derekleýinli azabyň içinden bolup diýe. Oglu tawba etdi diýe, öz günahlarına bagyşlandy diýe. Yani bir dogry ogul terbiýet edip jama täwil bermeklik başaryet senin ahiratyň satyn alsyn şu. Yo, eger sen dogryam terbiýet edip bilmeseň netijesi bolýan näme? Netijesi senki şu kadar waga sen özüň takwaýam bolgun 5 wagt namazy okuýan Allahyň gaşlaýan adamdan çapyn, gaşgyny çapýan adamdan çapyn, ýenem sana paýda bermeýär. Megerinki çağaňy dogry terbiýet etmeseň. Şu matlam hem her bir temizde her hanwada birden bardyr ki bolmanda. Madam ellerine guşy, madam eline otay girip, batay girip bir nezaret bolmaly däm şular üstünde. Kim ähmiýet bermeli şulara? Hanwada ähmiýet bermeli. Ders okuýdam, dersem okuýdum. Ders okuýma diýmek. Bizim doktormy da ahunmy da taraf hem doktor hem ahun eler. Dersini ýa şu şaýtatlyk şonu bermekde qanan. Ine edidavat biz şunu kadin kiçikligimizden yardım edişi şu şutayda 3 ay sama tatili çağlarını berýärdiler. Inne näjere? Innem şu owal kıyanak bolýarmy? Hanwadaly qaýym üstünde durýarlar çağlaryň terbiýetini. Şu näme bolýar, nira gelýär. Ya durmaýlar. Öýleri dünýä bilen meşgul bolup durýar hanwadalar. Öýleri esen çağlaryny elden beripdirler. Menim şuun muzahim bolmaklygymyň delili faqat bir zat. Oyam türkmene faqat şu ihtiyary bermeli ki eger şu mesir hemçinan şu form oňa ýetjek bolsa, inniki nesille hem bizi lanet ederli hem ata babamyzy ki biz ýanyk adamlar goýup gidipdirler ki şunu ýanyk çağan terbiýet edýär. Näzire bolmaly bir biz qadimam bardy, şu Wahabi diýerler, näme diýerler, şu qadimam bardy. Madam ittihatdadyk şu. Aňyr başlygy bir nefer kän bahsetdi, bir iki däne mowzuny aýdylar, aga tawassul dogrymy, dogry däl, tamam boldy, gitdik. Ýanlarym oturup bir sandwich ýediler bana. Yani bahsetmekleri şudur. İnne näzire bolýar, bu tarap gelýär, oňa urşýar, o tarap gelýär, muňa urşýar. Bu nerden başlanýar? Şunun ýygyny kim bar?
Barda bir nefer ustady maňa turup diýsin ustady, bir nefer gelip diýsin aga şu ulamalar uruşmaklyk, tawhiýet etmeklik, şu ahun derwaga şirke çekdi jamany, şu ahun bidgata çekdi diýmeklik gadymdan ham bar. Hani kim diýip bilýär? Bardım şunu ýanaklat owul. Hiçim bar diýip bilmer. Näme üçin? Owul terbiýet dogurdy. Yok zatdy. Täzelikden başlandy şu. İnniyem hiçim türkmeni hissat edip bilmeýär, meger hoda türkmen. Meger hanawadaly, gerekde elten gelip başga kişiň tawjih etgen, gelip gerekde elten gelip bir başga alymy, başga hanawadan tawjih etmär, emri ma'ruf nahy mümkin etmäni. Her kim öz hanawadasyny edip, her kim öz hanawadasyny gydyn çağasyny heleyni. Bu husus heleydi, qıyıldı gollamız. Erkek işin başına, sen galyan çağılı bilen. Sen galyan çağılı, terbiyet çağı senin elinde galyan. Erkek sadece heleyinin terbiyetinin üstüne məhkəm durmalı oluyor. Köbür doğru netice aldı.